75. Jelese dersi Sünen-i Tirmiziden. Nahmeduhu ve nusalli ala rasulihil kerim. Haddesena Ali ibn Cuhrin, haddesena İsmail ibn İbrahim an Uyeyne ibn Abdurrahman an abihi an Ebi Bekrete. قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من ذنب أجدر أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من البقي وقطيعة الرحم أو كما قال عليه الصلاة والسلام Pygamber Hudaý Salamyň mübarek kefini iştade getiripdirler. Bize bir ybrata jaý, gaty bir çekilmeli zat. Pygamberimiz aýdypdyr, "Mä min zenbin ejderu en yuajjilallahu li sahibihi el-ukubete fid-dunýa." Hiç bir günähi ýok ki, o günä şoňa sezawar bolsun. Ki Allah tebarek we taala şoňa şu dünýede şonuň mara hem başa eden adam başyna bela getirjek diýipdir. Çünki çebesa günäleri bolýar. Ki şo günäler adamyň şu dünýede başyna bela getirýär. Ne kadar günäler bolýar ki şo günä derekli adama Allah tebarek we taala berjek rızkyndan mahrum etdi. Innel mer'e le yahrumu minel rizqi bi zenbin Yusibuhu ew kema kal aleyhisselam Pygamber sallam aýdypdyr ki adamzat etýän günäsi derekli ol bir ryzky ki Allah Taala mukadder edip goýupdyr berjek diýip şo günäsi derekli bermän goýýar. Bermeli edip goýupdyr. Hakka şoňa berjek indi emma şu etýän günäsi derekli näme bolýar? Şu ryzkdan mahrum bolýar. Oşa suratynda çebesa günäleri bolýar. Ki şu günäleň ukubaty, tutumy şu dünýede-de bolýar. Şo nagadar günäler bolýar, seň dähretiň bereketine sowulýar. Namazyň berekedine sowulýar, sadakaň berekedine sowulýar. O şoňa meňzeş bar hem belki istigfardyň berekedine sowulýar. Emma nagadar günäler bolýar, sirf istigfar etmeklik bilen, dähret kylmaklyk bilen, namaz okymaklyk bilen aýrylmaýar. Olar näme? Bula hakkun nas bolup aýlanýar. Başga adamlaň hakyny iýlipdir. Seleý-rehmiň hakynda zulum edilipdir. Halal-haram hakynda bir bendäň hakyny iýlipdir. Şoň hakynda Pygamberimiz aýtýar, Mä min zenbin ejderu en ýuajjilallahu li sahibihi el-ukubete fid-dunýa. Hiç bir günähi ýok, Allah tebarek we taala şony sezawar edipdir, şo günä derekli, şo günäkäriň başyna şu dünýede bela geljek, bela geljek, ma'a ma ýeddehiru lehu fil-ahira. Ýene-de o dünýede-de şoň gapdalynda ne Hudaý Tebarek Teala o tada azabyny şol adama teýýarlap goýupdyr. Nämeden? Minel bagi we katiatir rahm. Ki zulum edipdir, patyşa bolupdyr, zulum edipdir. Reis jemhur bolupdyr, zulum edipdir. Şäherdar bolupdyr, zulum edipdir, fermandar bolupdyr, zulum edipdir. Ýa bir gowum gabiläň başlygy bolupdyr, zulum edipdir. Şoňa meňzeş öz iliniň aşagyndaky her bir wagtda sen zulum etseň, Şo zulum derekli, çünki hakkunnas bolýar, çebesa günäleri bolýar ki şoň ukubaty, tutumy näme bolýar? Şu dünýede biziň başymyza bela getirýär. Onsoň şo taýdan her bir habardar bolmaly ki şo günäler ehýanan bizden bolsa şony hetmin näme etmek gerek? Jobran etmeklik gerek. Istigfar jaýynda, tobasy jaýynda we şol adamdan näme almak gerek? Ryzaýet almaklyk gerek. Sap sada ýene ryzaýete-de belki hakyny hem şonuň ödemeklik gerek. Haddesena Suwaýdun, haddesena Abdullah anil Musanna ibn Sabbah an Amr ibn Şuaýb an jeddihi Abdullah ibn Amr kal Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Abdullah ibn Amr radıyallahu anh aýtýar. Amr ibn Asyň ogly. Hazreti Amr ibn As radıyallahu anh ogly ol Pygamber Hudaý sallallahu eşden kefini aýtýar. Näme diýýär? Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem Men Pygamber Hudaý sallallahu eşitdim ki, Pygamber aýtýardy diýýär, Ýekulu haslatan men kanata fihi katabahallahu şakiran sabiran. Bir beter bir äjip bir kep. Pygamber hemme bir kepler bir äjip. Hasdan has içinde bir beter bir taýlagly kepler bolýar. Pygamber aýtdyr, haslatan iki däne gyl häsiýet bar. Iki däne ahlak bar. Iki däne syfat bar. Iki däne adamzadyň wujudynda bir ornaýan bir gyl häsiýetler bolýar. Men kânete fihi ketebehullahu şakiran sabiran. Her kimde şu iki däne gylyk-häsiýet bolsa, Allah tebarek we taala şony hem şükürgüzar ýazjak, hem sabyr ýazjak diýipdir. Ol hem bir zat. Hazreti Ömer radıyallahu anhu şakir bolmaklyk. Şakir bolmaklyk. Hudaý tebarek we taala sen şakir bolmaklygyň, şükürgüzar bolmaklygyň bir ol hem bir zat. Hazreti Umar radıyallahu anhu öz hilafet döwründe bir adamy gördi diýýär ki, Mekge tawaf edip gezip ýa. Başga adamlar Lebbeýk Allahümme lebbeýk diýip, porum-porum dogalar okysa-da, emma ol adam fakat birçe doga etýär diýýär. Ýa Allah, Allahümme ej'alni minel kalil. Allahümme ej'alni minel kalil. Ýa Allah meni azlardan aýlandyr. Ýa Allah meni azlardan aýlandyr. Ýa Allah meni azlardan aýlandyr. Hazreti Ömer radiyallahu anh tutupdyr. Sen bärik gel, her kim bir doga etýär. Porum-porum doga etýär. Sen bu dogany nireden tapdyň diýipdir. Ony men Kurandan tapdym şuny diýdi. Kuranda meger näme bar? Wa qalilum min ibadiyeş-şekur diýýär Allah Taala. Meniň bendelerimiň ady şükürgüzar diýýär. Meniň bendelerimiň azajygy şükürgüzar. Hakka şükür eda edip biljek adam Allah tebarek we taalanyňkyny azajyk bendeler bar. Onsoň şu taýdan indi şu iki däne gylyk häsiýet bar diýipdir pygamberimiz. Ki her kimde şu iki däne gylyk häsiýet bolsa, şo Hudaý tebarek we tealanyň ýanynda şakir, şökürgüzar diýip ýazyljak. Şu azajyk bendeleri ki Hudaý tealanyň ýanynda şekur bolsun, şökürgüzar bolsun, şol adamlaryň üstünde ýazyljak. Şo iki gylyk häsiýet näme? O bir näme? Sabyr-da ýazyljak diýipdir. Innallaha ma'as sabirin. Allah Tealanyň mededi, nusreti sabr etýänler bilendir. Biz ony okan bir gylyk, iki däne gylyk häsiýet ki sen Hudaý tebarek we tealanyň ýanynda Seň derejäňi beter galdyrjak. Hem sen şakirlerden boljak, hem sen sabyrlardan boljak. Şakir bolsaň Allah tebarek we tealanyň has bendeleri bendelerinden bolup aýlanýarsyň. We sabyr bolsaň Allah tealanyň mededi, nusreti biziň zendigimizde hem dünýede hem ahyretde näme etjek biziňe hetmin görünjek. O näme? Onsoň diýipdir pygamberimiz yzyndan, Ve men lem tekuna fihi. Her kimde şu iki gylyk häsiýet bolmasa, e, o da aýtjak şu iki gylyk häsiýet näme? Lem yektubhullahu şakiran we la sabiran. Her kimde şu iki gylyk häsiýet bolmasa, Allah tebarek we teala ony şükürgüzar-da ýazmaýar, sabyr etýän-de ýazmaýar. Näme ýazmaly bolýar onuň ýerine? Onuň ýerine näme diýmeli bolýar? Şükürgüzar däl, näşükür ýazmaly bolýar onuň ýerine. O sabyr ýazmasa näme bolýar? Sabyr bolmasa onda sabyr etmeýän, beter bir gyk-çyg edip beren, entejik bolmuş girgeninde başagaýlap duran diýip ýazyljak Hudaý saklasyn. O nä forma adam o? Iki däne gylyk häsiýet, iki däne gylyk häsiýet bar. Pygamberimiz aýdypdyr, Men nazara fi dini ila men huwe fawkahu. Her kim din-diýanatda özünden ýokaryny gözlese, faqtada bihi, şoňa görä bolmaklyga alada etse diýipdir. Din-diýanatda özüňden ýokaryny gözlemeklik. Näparym? O-da, falany pygambere meňzäpdir, sakgaly goýupdyr. Men goýubilmän gezipýän. Falany bäş-ot jemagat metjidinden galanak. Men şoňa görä meňzeş bolmaly, men şondan kem galmaly däl. Falany üşürini wagtynda berýär. Falany zekatyny wagtynda berýär. Falan dogan-gardaşyndan her aýda, her hepdede habar alyp dur. Falany öz bajalaryndan her hepdede, her aýda habar alyp dur. Falany öz dogan-gardaşlaryndan habar alyp dur. Falany şeýle sadaka berýär, falany falan etýär. Şu din-diýanata gezek galsa özünden ýokary gözläp, şoňa görä bolmaklyga alada etýän adam, awalky gylyk-häsiýet. Näme diýipdir pygamberimiz o-da? Men nazara fi dini, her kim ybadatynda. Ol ybadat indi maliý bolsun, Ol ybadat indi jesmi bolsun, ol ybadat indi zabany bolsun, Men nazara fi dini, her kime diýanatynda, ila men huwe fewkahu, özünden ýokaryny gözläp-de, faqtada bihi, şoňa görä bolmaklyga alada etse. O bir taraplaýyn, we men nazara fi dunýahu ila men huwe dunahu, her kim dünýä hakynda özünden etewi gözlese, fehamidallahu ala ma faddalahu bihi aleý, osam özünden etewi gözleýär-de, özünden ýokaryny gözlänek falanyň malahym, Hamana saňa Toyota Camry-si bar diýenak. Muňam tada nämesi bar? Onuň Peugeot çartesi penji bar. Falanyň bar, falany bar diýip bar, rahym o özünden ýokary gözänak. Belki şu özünden ete gözýär. Motorda bolsa, şoňa şükür et diýýär, o-da falanyň çarhy bar, meň motorym bar diýip aýtýar. Şoňa şükür et. Çarhy ýok-da bolsa, Ýene-de şuňa şükür edýär ki, men çarhym bolmasa bolmasyn, emma meň elhamdülillah aýagym janym sag, iki aýagym ýörik gezip ýör, falanyň özi pişekli gezip ýör. Eger pişekli gezip berende bolsa-da, ýene ondan etekli bolsa falanyň özi külen otura, adam pişekli gezip başarana. Otura bolup-da ýöne barahym oty fakat iýip-içip oturan adam, o-da özünden etek gözlese, çebesa adamlar iba jamada asan iýip-içip bilenaklar. Onda şol bir adam iki pygamberimiz aýtýar, "Ve men nazara fi dunyahu ila men huwa dunahu" Her kimike dünýä hakynda özünden etegi gözläp-de, fehamidallah, Allaha şükür etse, ala ma faddalahu bihi aleý, şol adamdan Hudaý Tagala meni artykmaç etdi diýip, Elhamdülillah diýip aýtsa, ketebehullahu şakiran sabiran. Allah tebarek we taala şu meň bendäm hem şükürgüzar we hem şi sabyr etýän diýip aýtjak diýdi. Näme diýip şükürgüzar? Hudaý Tagalaň bermedik zadyna şükür edipdi. Hudaý Tagalaň beren zadyna şükür edip dur we bermedik zadyna näme sabyr edip dur. Şo bende Hudaý Tebarek Tagalaň ýanynda şükürgüzar boljak, sabyr boljak. Emma ýok, we men nazara fi dinihi ila men huwa dunahu. Her kimi ki diýanatynda özünden etegi gözlese. Adam diýanatynda özünden etegi gözlese näme bolýar? Wede sen. Dünýäň hakynda özüňden ete gözläňde saňa bir gyl-häsiýet gelýär. Diýanatda-da özüňden ete gözläňde saňa bir gyl-häsiýet gelýär. Diýanatda özüňden ýokaryňy gözläňde saňa pespällik gelýär. Aý meňä bolup berşim ugry ýok aýt, men-ä gawşak aýt, palany şo derejelere ýetipdir diýip, saňa hotbahat pespällik gelýär. Çärýek zähmet çekmeklige alada etýärsiň. Dünýäň hakynda özüňden ete gözleseň, hotbahat saňa tawazu gelýär, şükür gelýär, Elhamdülillah meň falanym bar, falan zadym bar, falanda, falan o nygmatda ýok diýip şükür etmeklik gelýär. Emma ýok, her kimiki diýanatyň hakynda özünden ete gözlese, oň yzynda näme bar? Yzynda paňkarylmak bar şoň. Bäş wagt namaz okaýas, metjidine barýas, falany falan edip gezipýär. Şol adamlaň wujudyna näme gelýär? Soňra indi tekepbur gelýär. Şo taýdan şoňa beter habardar bolmaly. Pygamberimiz şony aýdypdyr, Ve men nazara fi dinihi ila men huwe dunehu. Her kim diýanatynda özüne etek gözlese, ve nazara fi dunýahu ila men huwe fewkahu. Dünýä gezek galsa özünden ýokaryny gözlese. Oňa o adam näme bolýar yzyndan? Hotbahat näşükürlik gelýär-de. Baryna şükür edenak. Fe esife ala ma fatahu minhu. Oň nagadar nygmatlar bar arada. Oň palanyň palany bar, onuň munsy bar, munuň munsy bar. Hotbaga şoňa täessüf edip-de, narahat bolup-da, şoňa ýüregi daryksa, lem ýektubuhullahu şakiran we la sabiran. Allah tebarek we taala ol adamy şakir-de ýazjakýa, sabyr-da ýazjakýa diýipdir. Olam şu taýdan şi Pygamber Hudaý salam şi öwreden zady bize çyndan bir dünýeki taýdan-da seniň rahat ýaşamaklygyňa bir ýol. Şon sen şu wagt sen özünden ýokaryny dünýeden gözläniň bilen sen oňa ýetibä bilmeýärsiň. Sen ýetjek diýibä ýetip bolanok, meni Hudaý täze fazla salmasa. Ondan hotbuhat näme etýärsiň? Hothory etýärsiň. O munuň onsy bar, munuň munsy bar, onuň falany bar, munuň onsy bar diýip, sen hotbuhat özüň hothory edip özüňi dargadyp barýarsyň. Ondan şu dünýäň özi saňa zähermar bolup sataşýarsyň. Şu dünýäň özi saňa daryň diýen bolsa Öňde biri bir dosty bilen Äsli hyýabandan, Kümmetden bolsun, Gürgenden bolsun bileje gelýärler. Onsoň bu dosty tamam şi şikden şik, owadandan owadan tükenleri gözläp, ýüý, bu tükeni gözleý, Hudaýyň ömri bir şular gören ýalak. Telafurjik bolýar, ýa, bu bar ýok gyzyllar görýäňmi? Hudaýyň ömri bir şular gören ýalak, bize-de berende bolmaýarmy? Bir şular gören ýalak, aňyrakdan onsoň Omda furuşik bolýar, görseň, do, durşy bilen seterlek goýlan tuýaglar, aňry bir zatlar, eý Hudaý, Hudaý talaň azy, bir şulara berapdyr, biz-de görmedik ýalak, zor şeýdip barýan ha. On bilen aýtjagyny aýdyp barýar, hem bir mydan ýol ýörüpdir, hom dosty aňryra çykyp baranda, o gapdalyndaky dosty bir akylly adamyşdyk. Pygamberimiziň şu aýtýan adamlaryndanmyşdyk. Ki dünýäň hakynda özünden etek gözleýän, Diýanatyň hakynda özünden ýokary gözleýän adamlarmyş. Onuň dosty diýýär, Sen-ä aýtjagyňy aýtdyň, mende saňa kökejek zadym bar. Näme, ýör gideli diýdi. Gapdala sawulla diýýär, bimarsana girdi diýýär atam. Bardylar diýýär, wagty mulagatmyşdyk, girdi-de, içeri gördi-de diýýär, bir adamyň aýagyndan şeýle bäş güllik atyldy. O-da jydaman ýaty. Hom saňa diýseň, ýa, Hudaý Tagalaň özi derdiňe bar ýoňşulara beren ýalak diýip, biz-de görmäpdir diýdi. Hom aňryrak bardy diýýär, bir adam bokurdagyna geçme bolupdy diýýär, Hudaýyň bir şulary gören ýalak, Bize zat beren ýok, bar ýok derwüşlere berapdyr diýdi. Aňryrak biri bardy, küllesi külleme, iki däne küllesi küllen Karyzowda-da bolup bar ahym, ony dializ edip ýatyrlar. Her 40 günden gelip bar ahym, nada ganyny zadyny öwez etmeli. Hudaýyň ömri şulary gören ýalak, derdiň bar ýogyny şulara berapdyr aýtdy diýdi. Bize zat bermäpdir diýdi. Oň ýanyndaky şonda ikirýarly gaçdy diýýär. Şu dünýä hakynda şeýle ki biz dünýä hakynda özümizi ete gözlemeli, diýanatyň hakynda özümizi ýokary gözlemeli. Hom Şu gyslat bize gelse näme bolýar? Hotba-hot biz şükürgüzar Hudaý Teala şakir bende boljak. Otaň hadysda gelýär. Haddesena Abu Kureýb, haddesena Abu Muawiýe Waki'an anil A'maş an Abi Salih an Abi Hureyre radıyallahu anhu kal kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem unzuru ila men huve esfele minkum. Özüňizden etegi gözläň diýipdir. Ve la tanzuru ila men huve fawqakum diýipdir. Özüňizden ýokary gözlemäň. Fe innehu ejderu en tezderu ni'metallahi aleýkum. Eger şeýtseňiz diýipdir, onda Hudaý Tagalaň beren nygmatlaryny siz näme edersiňiz? Hakyr bilersiňiz diýipdir. Özünden ýokaryny gözleseň, özünden ete gözlemeli. Taki näme şo Hudaý tebarek we taalaň maňa saňa beren nygmaty näme bolup aýlansyn? Şo bir ulakan bir nygmat bolup aýlansyn. Bu gürrüň şa tökendi. Soňky hadysda Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň ýaranlarynyň biri Hazreti Hanzalel Useýdi diýenmi. Hanzala bir Hanzala bar, gasilil malaike. Ol bar ahim ýaňky jengi Bedr ýa jengi Uhudda. Jengi Uhudda şehit bolýar. Bu Hanzala, o Hanzala da bu başga bir Hanzala. Hazreti Useýdi diýen bi min kuttabi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Pygamber Hudaý aleyhissalama wahiý inende, Kuran inende ýazýan adamlaryň birimişdir. Onsoň bir gün ennehu merre bi Ebi Bekrin we huwe ýebki. Onsoň şonda Hezreti Ebu Bekir ýaňky gapdalyndan geçip barýar. Ýaňky Hezreti Hanzala aglap otyrdy. Fekale ma leke ýa Hanzala diýipdir. Bu Hanzala näme boldy? Zenan oglanşakly adam aglap otyrsyň. Ol kale nafaka Hanzala diýdi. Men munafyk bolagly diýdi. Ýa Ebu Bekir men munafyk bolagly. O näzede? Onda diýdi ki, ýa Ebu Bekir Nekunu inde Resulillahi sallallahu aleýhi we sellem ýuzekkiruna bin-nari wel-jenne ke'ennehu re'ýel aýn, re'ýe aýnin. Onda ýa Abu Bekr diýdi, biz pygamberyň ýanyna barýas. Jennetden gürrüň bolýar pygamber, jähennemden gürrüň bolýar. Eý şu gözüň öňünde ýalak gözümize ýaş tegelýär, tegelenýär. Aglaýas, ýüregimiz ýumşaýar. Dünýeden marahan ýüregimiz sowuýar. Ahyrda şowkment bolýas. Ondan soňra, Fe-izâ reja'nâ, afesnel-ezwâc we deý'a, we nesînâ kesîren, gelýär zenan oglaşyň ýanyna, söhbetdeş bolýarsyň, oturyşýarsyň, bag-bakja bolýarsyň, o ýan bu ýan, we nesînâ kesîren, köpden-köp Allah ýatdan çykýar diýip, o öz işiň bilen meşgul. Öz işiň bilen meşgul. Hazreti Ebu Bekr aýtdy diýýär, Kale fe wallahi inne kezalik. Sen özüňi munafyk bolanmyka gorkup durduň, biz-de şu forumda diýip diýýär. Hemişe Hudaý Tagalaň ýadyna, o-da hemişe Hudaý Tagala görä bolmaklyk ynsanda bolýan zat. Emma ki hiç wagtda Allah ýadyňdan çykmasyn, şo ynsanda bolmaýan zat. Şo Hudaý Tebarek we Taala Rabbimiz Pygamberimize aýdypdyr, "Wezkur rabbeke iza nesite." Eý Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam öz Rabbiňi ýatla her wagt ýatdan çykarsaň, Pygamber pygamber bola bola şeýle bir ýagdaýlar pygamber aleyhissalamda bolýarmyşdyk. Emma hiç wagtda şu boljak ýöne hemişe Allah görä ýaşamaklyk. Emma hemişe sen şu Allahny görüp dur diýip, bilip dur diýip, hazyr nazyr bilip şeýle bir ýagdaýda ýaşamaklyk ynsana boljak däl. Çünki näme diýip, ynsan bir wagtda iki zada pikir edip başarmaýar. Bir wagtda sen iki zada pikir edip başarmaýarsyň. Sen şu işiňe ünsüň bermeli bolýarsyň işiňe. Sen hamir bar ýogrup otyrsyň şu hamir bilen sen. O tas bile bu tas şeýle hot bu hot näme ýadyňdan çykýar. Mekaniki edip dursaň başagaýlyk ýadyňdan çykýar. Jaý bejerip dursaň ýadyňdan çykýar. Emma ol hemişe Allany görüp dur diýip, bilip dur diýip bilmeklik ol gyryn boljak. Illa maşallah, meger şu form boljak, hemişe Alla görä ýaşamaklyk. Hazreti Umar razyýallahu anh hakynda aýtýar ki bir adam bar diýýär, Allany ýatlanak, ýa zikri tesbih aýdanak, ýöne Alla görä ýaşaýar. Şol adam zakir Hudaý Tagalaň ýanynda diýýär. Bir adam bar dili bilen tesbih aýtýar. Emma ýok. Bolup berşi şerigata görä-de, ol welewki tesbih aýtsa-da, şol Allah Tagalaň ýanynda zakir däldigini aýdypdyr. Ol Hazreti Ebu Bekir diýdi, ol bizde şeýle diýdi. Ýör gidelim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ýanyna. Şonda Muhammed Mustafa aleyhisselam ýanyna gelýärler. Onda şeýle-şeýle gelen şo, onsoň Peygamber gören şo Hazreti Hanzala diýdi, Nafaka Hanzala ýa Resulallah diýdi. Ýa Resulallah, Hanzala munafyk bolagly. O ne yaparym? Nekunu indek. Tuzakkiruna bin nari wal jenne. Ýa Resulallah, sen biz seň ýanynda bolan jennetden gürrüň bolýan, jähennemden gürrüň bolýan. Eý, gözümiziň öňünde ýaly. Biz eneke oglan uşaň ýanyna öwrüp barýas, bag-bakjaň ýanyna. Köpden köp ýatdan çykarýas. Biziň ýagdaýymyz näce bolar? Pygamberimiz aýtdy diýýär, Lew tedumuna ala alal halilleti takumunu biha min indi. Eger siz şu bir ýagdaýdaky meniň ýanymda bolýaňyz, eger siz şunda hemişe daýymy bolubilseňiz, onda size şeýle bir ýagdaý geljek, Ki perişdeler size öz mejlisleriňizde siz bilen salamlaşjak we siziň öz düşekleriňizde perişdeler bilen salamlaşjak, musafaha etjekler, ýollarda şeýle perişdeler bilen salamlaşjaklar. Welakin ýa Hanzala, sa'atan we sa'atan. Eý Hanzala, biz seň aýtýan ýagdaýyňky gözden ýaş gelip, jennet gözüň öňünde, jähennem gözüň öňünde, ýürek ýumşap, ol käde-käde bolýan zat. Ol nefagyň alamaty, munafykçylygyň alamaty däl diýipdir. Ýani ştada bolakam bir ders bar. O-da şu ki, sahabe-i kiram razyýallahu anhum şu halaty kalbisi-de üýtgände, şola baraky men munafyk boldum diýip gorkarlarmyş. Ol belki atdy bir namazdan, namaz jemaatdan galmaklyk ki, olaň zendigisine bir mahal zat ýani. Umumy munafyklar-da Muhammed Mustafa aleyhisselam wagtynda Namaz jemaatdan galyp bilmerdi. O atdy bir hylaf etmeklik bolar adamda. O ke dursun. Bir kişi ýürek ýagdaýlarda üýtgände sahabe-i kiram razyýallahu anhum şu pikire çörlemiş ki, mabada men munafyk bolan bolamaýyn diýip. Allah tebarek taala hemmämize towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.